Tebegi Gazwabatda 4-nji ýerde durýan Türkmenistanyň Baý ýurdun halky tok etini alyp bilmek üçin polisiýa işgärleriniň gözegçiliginde nowata durmaly bolýarlar. Muňa meňzeş ýagdaý 2-nji dünýä söwüşinde bolupdy. Wakanyň bolan ýeri Ahal welaýaty bolup ýurdu ele geçiren terrorist hökümetiň iň kynjylyk bolýan ýerlerinden biri. Halkyň gazaplanmagynyň öňüne geçmek üçin Baý ýurdun garyp halkyna paýa kökmünde tok satýarlar. Halk arasında läşke diýip bilinýän tok etiniň satuw işini birnäçe polisiýa işgäriniň gözegçiliginde alyp barýarlar. Bu hem ýa tok etiniň azdygyny aňladýar, ýa-da halkyň üýşýän ýerlerinde çykyp biljek gozgolaňlaryň öňüni almak maksat edinilýär. Kreml tarapyndan goldaw görýän hökümet we olaryň watan habarlarynda ýurdun asuda asman astynda ýaşaýandygyny öňe sürse-de, hakykatda Türkmenistan we onuň halky gün geldikçe garyplaşýar.